Gepleyer Azatlyk Radiosu. Akşamyz haýyrly bolsun gadyrly dinleýijiler. Şuň 2016-njy ýylyň 18-nji iýuly hepdäniň duşanbe güni. Habarlar güneligi gepleşigimizde Pragadaky studiýadan men Sahra alyp barýan. Şuňky programmamyzda Gazagstanyň Almaty şäherinde Gazak häkimetleri polisiýa merkezine edilen ýaragly hüjümde 2 şüphelini tutsak etdiler. Kimligi näbelli bir adam polisiýa merkezine hüjüm edip, adamdan 3 polisiýa işgärini öldüripdir. Ermenistanyň paýtagty Ýerewanda polisiýanyň edarasyny zabt eden ýaragly adamlar zamun alynan 7 adamdan 2sini goýberdiler. Milli Hawpsuzlyk Gullugynyň resmileri ýaragly adamlara hawpsuzlyk güýçlerine boyun egmek barada duýduruş berdiler. Türkmenistanda hökümetiň geçiren Giňişleýin Mejlisinde Nebit Gaz ministrligi ýatyryldy. Yerleri hususy ýetişlige bermeligi boyun alyndy. Minister kabinetinin ağaları neftka toplumunu durundurmak, mundan beylekte kemleştirmek, umman fudun işini hafı oğlundurmak. Yarım saatlik habarlar güneligi gepleşigimiziň dowamynda şu beylik maglumatlar eşitdirmäge synanşar. Gepleşigimiziň başynda günüň täzelikleri bilen tanyş bolan. Türk häkimetleri başa barmandyk harby döwlet agdalyşygy synanşygyndan soň 8000 goly polisiýa ofiseriniň ygtyarlyklaryny ýatyrdy diýip döwlet heýetçiligindäki Anadolu Habar agentligi 18-nji ýylda ýurdun içeri işler ministrligine salgylanyp habar berdi. 15-nji ýylda bolan harby döwlet agdalyşygy synanşygy bilen ilteşikli ýurdun dürli künjeginde 7500-den gowrak adam, şol sanda sud we harby pudon agdalary generallar tutsak edildi. Prezident Recep Tayyip Erdoğan bu iş bilen ilteşikli arasalaýyş çäreleriniň dowam etjekdigine wada beren mahaly Türk häkimetleri onlarça şäheriň häkimini eýleýän wezipesinden boşatdy diýip Türkiýanyň döwlet heýetçiligindäki mediýasy habar berýär. Erdoğan Türkiýe 2004-nji ýylda ýatyrylan ölüm jazasyny gaýtadan dikeltmegi gödöňüne tutup biler diýdi. Şeýle dol 17-nji iýulda köpçülige ýüzlenmeden çykyşynda parlamentde ölüm jazasyny gaýtadan dikeltmek barada gepleşikleriň geçiriljekdigini aýtdy. Tutsak edilmeler we resmiýetiň ygtyarlyklaryny ýatyrmak çäreleri Türk häkimetlerine demokratiýa, adam hukuklaryna we esasy azatlyklara hormat goýmaga çağırş edilen mahaly amala aşyrylýar. Germaniýa eger Türk hökümeti ölüm jazasyny gaýtadan dikeltmek barada karar kabul etse, onu Türkiýanyň Ýewropa Birleşiginiň düzümine goşulmak baradaky gepleşikler dolu ýatyrlar diýip duýduruş berdi. Belgiýanyň daşary işler ministri Didier Reynders Ankaranyň başa barmandyk harby döwlet agdalyşygy synanşygyna reaksiýasy deň agramly bolmalydy. 18-nji ýylda Opozisiýon Cumhuriyet Halk Partiýasy häkimetler harby döwlet agdalyşygy synanşygyny kanunyň çäklerinde gaýtawul berip, bu iş bilen ilteşikli guman edilýän adamlar kadyetde sud edilmeliydi. 18-nji ýylda Gazagstanyň Almaty şäherinde Gazak häkimetleri polisiýa merkezine edilen ýaragly hüjümde 2 şüphelini tutsak etdiler. Bu hüjümde 3 polisiýa ofiseri paraha dilatdan 4 adam öldü we başga azyndan 8 adam ýaralandy. Gazagstanyň içeri işler ministrligi wakada 3 polisiýa ofiseriniň we parahat ilatdan bir ýaşaýjynyň öldürilendigini tasdiklady. Yerli media serişdesiniň berýän maglumatynda hüjümçüleriň polisiýa merkezine we Milli Howpsuzlyk Komitetynyň yerli departamentine hüjüm edendigi habar berilýär. Ermenistanyň paýtagty Ýerewanda polisiýanyň edarasyny zabt eden opozisiýa topar bilen ilteşikli ýaragly adamlar zamun alan 7 adamdan 2syny goýberdiler. Şol bir wagtyň özünde ýaragly adamlar bilen howpsuzlyk güýçleriniň arasyndaky gapma-garşylyk 18-nji ýylda ýagny 2-nji günde hem dowam edýär. Opozisiýon topar bilen ilteşikli ýaragly adamlar Uçreditel parlament opozisiýa toparynyň tutsaglykdaky lideri Jirair Sefilianyň boşadylmagyny talap edýärler, emma Ermeni häkimetleri bu talaby reddedýärler. Şeýle-de ýaragly adamlar Ermeni prezidenti Serj Sarkisyanyň eýleýän wezipesinden çekilmegini hem talap edýärler.
Birleşen Ştatlaryň vice-prezidenti Joe Biden Louisiana'nın Baton Rouge şehrinde 3 polisiýa ofisерiniň öldürilmegini ýazardy we munyň ýigrenji hereket bolandygyny aýtdy. Bu biziň öýümizde ýaşaýyş obrazymyza edilen hüjüm diýip Biden 18-nji iýulda Awstraliýa deden çykyşynda belledi. Birleşen Ştatlaryň häkimetleri 17-nji iýulda gara eginmaş geýen we yaraglanan öňkü esgeriň oda açyp hukuk goraýjy ofisерleriň üçüsini öldürmek bilen baglanyşykly derňewleriň dowam edýändigini ma'lum etdiler. Yaragly adamyň Kansas şäherinden 29 ýaşly Gavin Long'da habar berilýär. Polisiýa onuň wakanyň bolan ýerinde atylyp öldürilendigini ma'lum etdi. Saudy Olimpiya Komiteti Rio de Janeiro'da geçirilecek Tomuska Olimpiya oyunlarına 4 türgünü uğratmak baradaky resmi namany tasdiklady. Bu Saudy zenanlarynyň Olimpiya oyunlarına inni ikinji gezek gatnaşjakdygyny aňladýar. Saudy Olimpiya Komitetining başlygynyň ýerine ýetirjisi Hossam Al-Kurashi'niň aýtmagyna görä Saudy şalygynyň Olimpiya oyunlaryna gatnaşjak zenan we erkek türgünleriniň sanawy 17-nji iýulda aýry-aýrylykda elan edilipdir. Hormatly dinleýijiler, siz şu adın käbir mühim habarlar bilen tanışýarlyňyz olar taýýarlap dikkatiňizde ýetiren men Sehra. Yan habarlardan belläp geçişmede ýaly 18-nji iýulda Gazagstanyň Almaty şäherinde Gazak häkimetleri polisiýa merkezine edilen ýaragly hüjümde 2 şüphelini tutsak etdiler. Bu hüjümde 3 polisiýa ofiseri parahy diýilatdan 4 adam öldü we başga azyndan 8 adam yaralandy. Gazak häkimetleri gyzyl duýduruş çykaryp ýaşaýjylary öýlerinden çykmadylyga çağırdylar. Bu barada Germaniýada habarçymyz Arat Perwişiň taýýarlan maglumatyny bilelikde dinläliň. Kazakstanyň Eşeri İşler Ministerligi ýurduň sewda merkezi bolan Almatyda terror hawpynyň gyzyl, ýagny eň ýokary duýduruş derejesine girizdi. Ministerligiň beýannamasyna adamlara köçelere çykmalyk, märekeli ýerlere barbakdan saklanmak, şeýle hem şüpheli adamlar hakda polisiýa işgärlerini habarly etmek maslahat berilýär. Gawşýan habarlarda aýlyşyna görä ýerli wagt bilen öýleden öň sagat 11 teoreklerine kimligi näbelli bir adam polisiýa merkezine hüjüm edip adamdan 3 polisiýa işgärini öldürüpdir. Ençeme adam hem yaralanypdyr. Kazakstanyň Eşeri İşler Ministerligi polisiýa ofiserlerinden 3 parahat ilatdan hem bir adamyň öldürilendigini tasdiklady. Yerli media Almatydaky polisiýa merkezine şeýle hem Milli Hawpsuzlyk Komitetiniň bölümine hüjüm edilendigini habar berdi. Yerli mediýanyň bildirmegine görä başga bir ýerden tüpeň sesi eşdilipdir. Ýöne bu barada entek doly maglumat ýok. Hüjümçileriň adından biri ele salındy. Polisiýanyň beýannamasyna ele salynan adamyň Gyzylorda welaýatynyň 27 ýaşly bir ýaşaýjydygy aýdylýar. Ol ele salynmazdan öň bir awtology ogurlamaga synanypdyr. Netijede awtologyň eýesi ölüpdir. Öten aý Aktepe şäherine onlarça adam ýarak satylýan bir dukana hüjüm edildinden soňra hawpsuzlyk duýduruşynyň sary derejesi eglan edildi. Siýasy ilmleriň kandidaty Dostum Satbaýew Azatlyk radiosynyň Gazak gullugyna beren interwýusynda Gazak hökümetiniň terror hüjüminiň öňüni almak üçin ýeterlik çäre görmendigini, adamlaryň arasynda ýeterlik düşündürüş işleriniň alınıp barylmandygyny aýtdy. Gazakstanda bolan hüjümden soňra goňşy Kyrgyzstan öz serhetlerine hawpsuzlyk çärelerini güýçlendirdi. Ýöne ýurduň serhet gulluklary serhedi ýapmak planynyň ýokdugyny aýdýarlar. Gazak häkimetleri islamçy terrorçylykdan ýurda awanýan mümkin hawp barada ençemegedek duýduruş berdiler. Ýöne Prezident Nursultan Nazarbaýewa agrarly hawpsuzlyk gulluklarının ber kontrolündäki ýurtda islam ekstremizmi regiondaky beýleki ýurtlar bilen deňäninde ýokary del. Habarçymyz Arat Perwişiň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Azatlyk radiosu bilen Telegram arkaly habarlaşyň. Munyň üçin şu nomerleri ulanyň. Goşmak belgisi 420 773 797 383, goşmak belgisi 420 724 168 983. Eger deslendik bir mesele ýa-da bolup geçen ýagdaý barada maglumat bermek isleseňiz, Telegram tilsimini indirin we biz bilen habarlaşyň. Telefon nomerlerimiz goşmak belgisi 420 773 797 383, yeni bir nomer goşmak belgisi 420 724 168 983. Azatlyk radiosu siziň şahsiýetiňiziň gizlilikde saklanjagyna kepil ýetýär.
Gepleşigimizi Türkmenistana degişli maglumatlarymyz bilen dowam etdirýäs. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow Newitgaz Pudowunda 6 aýyň dowamında edilen işler barada berilen hasabaty diňläp, odaly Türkmen Newitgaz Guruluşyk döwlet konserniniň başlygyny işde goýberen düýpli kemçilikler üçin wezipesinden boşadýandygyny aýtdy. Soňra ol ýurduň Newitgaz ministrligini ýatyrmak kararyna gelendigini habar berdi. Bu barada kärdeşim Merdan Sarifoň berjek maglumatyny diňläliň. Türkmenistanda hökümetiň ýurdu durmuş ykdysady üstürmek boýunça 6 aýda edilen işleriň jemlerine bagyşlanan giňişli mejlis geçirilip, onda Newitgaz ministrligi ýatyryldy. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow Newitgaz Pudowunda 6 aýyň dowamında edilen işler barada berilen hasabaty diňläp, odaly Türkmen Newitgaz Guruluşyk döwlet konserniniň başlygyny işde goýberen düýpli kemçilikleri üçin wezipesinden boşadýandygyny aýtdy. Soňra ol ýurduň Newitgaz ministrligini ýatyrmak kararyna gelendigini habar berdi. Orada minister kabinetinin agzalary Newitgaz toplumyny durundurmak, mundan beýlekde kämilleşdirmek, umman puduň işini hasy oglandyrmak hemde mali serişden gelip oşmagyny aýdymlaşdyrmak maksady bilen men Newitgaz ministrligini ýatyrmak barada karara geldim. Ýatyrylan ministrligiň esasy wezipeleri ministrler kabinetiniň başlygynyň Newitgaz toplumyna gözegçilik edýän orunbasarynyň garamagyna berilýär. Şeýle-de ýatyrylan ministrligiň käbir edarlary degişliligi boýunça Türkmengaz, Türkmennewit döwlet konsernleriniň garamagyna geçirilýär. Mundan başga ministrler kabinetiniň anyny geçirilen giňişli mejlisinde Türkmenistanyň prezidentiniň ýanyndaky Newitgaz serişdelerini dolandyrmak we peýdalanmak baradaky döwlet agentliginiň hem işini betetmek karar edildi. Bu agentligiň ähli meselesi degişliligi boýunça Türkmengaz we Türkmennewit döwlet konsernlerine geçirilýär. Bu agentligiň serişdeleriniň bolsa halkyň hal ýagdaýyny gowulandyrmaga gönükdirilen programmalar üpçün etmek üçin Merkezi Banka geçirilýändigi aýdyldy. Prezident ýatyrylan ministrligiň we agentligiň işgärlerini iş bilen üpçün etmek barada hem tawsyryk berdi. Ýöne bu tawsyrygyň nähili esasda ýerine ýetirilmelidigini aýtmady. Mundan ozal ýurduň Newitgaz Pudowynyň ýerlerdäki edarlarynda iş orunlarynyň kemeldilýändigi, işgärleriň tölegsiz dinç alyslara uğradylýandygy barada habarlar çykypdy. Emma muňa garamazdan ministrler kabinetiniň anyny geçirilen mejlisinde berilen hasabatda hem adat bolşýaly. Ýurduň Newitgaz toplumynyň işiniň netijeliligini tasdiklaýan uly sanlar getirildi. Kärdeşim Merdanyň beren maglumatlaryny diňlediňiz. Ýa-da Türkmenistanda 2 energiýa idarasynyň ýapylmagy barada halkara bilermenler näme pikirde? Kärdeşim Gözel bu sora bilen gyzyklanyp, Ýewropanyň Natural Gas Europe Newitgaz boýunça agentliginiň baş bilermeni John Roberts bilen söhbetdeş boldy. John, Türkmenistan ikisany energiýa idarasyny Newitgaz ministrligini we uglevodorod boýunça döwlet agentligini ýapdy. Siz bu barada näme pikirde? Well, the first thing is that the agency is being investigated. Birinciden yapılan agentlik deriňe wagtynda, sebäbi onuň geçen ýylyň noýabr aýynda wezipesinden çekilen öňkü ýol wasasy korrupsiýa baş goşmakda guman edilip deriňe wagtynda saklanýar. Meniň pikirimçe häzir bolup geçen ýagdaýlar durly ugurlardan halkara mali durmuşyndan üzüňeleşdirilen ýurduň daşary ýurtly kompaniýalary bilen nädip işlesendigini we munyň netijesizliginiň sebäplerini anyklamak boýunça alınıp barylýan uly gowrumly deriňewler bilen bagly bolmagy mümkin. Wide-ranging investigation. John, siz agentligiň korrupsiýa bilen baglylykda şüphe astyndadygyny we onuň prezident tarapyndan ýazgyrylandygyny aýtdyňyz. Şol wagtyň özünde de Türkmenistandan başga ýurtlar hem global energiýa bazarlaryndaky krizisden ejir çekerler. Türkmen häkimetläriniň uzak wagtlap dowam eden problemalar boýunça edil häzirki wagtda karar çykarmagyna näme sebäp bolýar? There's a very basic problem in Turkmenistan. Türkmenistanda bu esasy mesele bolup durýar. Ýurtda halkara biznesiň nädip dolandyrylýandygyny we nädip hyzmatdaşlyk edýändigini düşünýän diňe sanlyca adam bar. Şeýle-de muňa düşünýänleriň öz maglumatlaryny ýol wassylygyň ýokarky gatdaklaryna ýetirmegi ören kyn. Bu bolsa aýlygans problemanyň bardygyny aňlaýar. Sebäbi sen öz ýurduňyň ösmegini isleseň, sen halkara mali bazarynyň nädip işleýändigini, şeýle-de halkara energiýa bazarynyň nädip dolandyrylýandygyny düşünmeli.
Häzirki wagtda ýagdaý düşünýän bas ýol başçylaryň biri ýurdun nebite gaz pudugyna gödөгçüligi diýen Ýagşyldy Kakaýew göni prezident Gurbanuly Berdimuhammedowa iňen agyr ýagdaý barada hasabat bermeli. Emma halkara bazarlarynyň işleýişini öwrenip, türkmen ykdysadynyň oňa uýgunlaşmagy üçin edilmeli işler üçin ýurtda häkimet mehanizminiň bolmazlygy hakyky problemadyr. Netijede Türkmenistanyň Xitay bilen iňen möhüm kontraktary bar. Emma ol guur ýerdäki esasy newit gazy ataklaryndaky önümçüligi günwatarly kompaniýalar çekmek üçin şertnamalaryň hupsuzlygyny kepil geçip bilmeýär. Bu bolsa Türkmenistana ösün tehnologiýalary getirip bähwitli bolup bilerdi. Newit gazy edarlaryny yapmak karary oňy netije berip bilmeýär. Sebäbi esasy mesele ýurdun uglewadarot resurslarynyň awtoritar usulda dolandyrylmagy bilen bagly. Seylelikde karar siýasy matlaply bolup görünýär. In the end, the decisions all have to be intensely political. Kardeşim gözeliň Ýewropanyň Natural Gas Europe newit gaz boýunça agentliginiň baş bilermeni John Roberts bilen geçiren söhbetdeşligini diňlediňiz. Azatlygy line ulgamynda Goşmak 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiňiz dogry gizlilikde saklanır. Goşmak 420 773 797 383. Şu ýylyň 17-nji iýulynda Hojonda bolan halk gozalagyna 100 ýyl doldy. Bu tutuş Merkezi Aziýa Sewitinde Rus imperiýasyna garşy başlanan köpçülikliň protestleriň başlanyjy bolupdy. 1916-njy ýylyň 8-nji iýulynda köne stil boýunça 25-nji iýunda Rus imperatory Nikolay II Merkezi Aziýanyň ýaşaýjylaryny 1-nji jahan uruşunyň tyl işlerine päleçilige çekmek baradaky ýürüýte karary kabul edipdi. 1-nji jahan uruşy döwrü Russiýa, Britaniýa we Fransiýa bilen birlikde Antantanyň tarapynda Awstria-Wengriýa garşy söwüşýärdi. Merkezi Aziýada yerli adamlary päleçilige çekmek baradaky karar ýiti garşylanyp, ýaragly protestleriň tutuşmagyna sebäp boldy. Ilkinji bolup bu karara Hojondyň ýaşaýjylary garşy çykdylar. Eýse bu döwür şol wagtky Türkmenistanda nähil bolup geçdi. Bu soragy taryhyň gurrun gidýän pursadyny içinden ýyzarlaýan. Şeýlede bu barada ýürüýte taryhy Romaniýadan ýazyjy Amanmurat Bugaýew jogap berdi. Köni stil boýunça 25-ne, täze stil boýunça da 8-ne 16-njy ýylda Rus imperatorynyň fermany laýyklykda da o döwürdäki atlandyrýan Türkistan ülkesinden 220 000 adamy päleçilige, ýagny 1-nji jahan uruşunyň tyl işlerine çekmek hakyndaky ýürüýte görkezme bardy. Şol wagtda Türkistan ülkesinin düzümüne Zakaspi oblasti diýip diýilen häzirki Türkmenistan 5 tane üýeden ibaratdy. Ine şol 5 üýeden jemi 15 000 adamy jahan uruşunyň tyl işlerine çekmek hakynda öňde aglan fermanymyzda aýdylýar. Şol paçanyň atlandyrýan beýik fermanyny ilkinji bolup Hojontlylar başgallardylar. Ýagny adamları päleçilik işine bermejekliklerini aýtdylar. Amanrada mälim bolýaly Hojontaky bolan gozalagyň soňu bilen tutuş Merkezi Aziýa hem ýaýrady. Munyň Türkmenistanda näil ýagdaýda bolup geçendigi barada gurrun beräýsiňiz. Türkmenistanda umuman öňde aglan 5 üýemizden 4-üsine paçanyň beýik fermanyny ullagan bir garşylyk bolmady. Bir garşylygyň bolan ýeri bir tejen üýezdinne 16-njy ýylyň 5-nji oktýabryndan 6-njy oktýabryna geçilýän ýyly Ewilhanyň ýol başçylygyny bir ýyjylyk söwüş hereketleri boldy. Ondan da häzirki taraf etrafynda da 4-5 güniň dowamyny adamlar şoňa päleçilige adam bermejeklerini aýtdylar. Şu bilen beýleki 4 ýerdäki garşylyk öz-özünden ýatyp galdy. Türkmenistanyň 4 ýerinden adamlar 1916-njy ýylyň oktýabr aýynyň dowamyny päleçilige alındy. Diňe päleçilige adam bermezlik hakyny Krasnovodsk üýezdiniň ýaşaýjylary bir gaýtawl berdiler. 2 adamym päleçilige bermejeklerini aýtdylar. Ine
16-njy ýylyň awgust aýyndan başlap eýem Zakasby oblastynyň Krasnovodsk uyezdiniň ýaşaýjylarynyň padşanyň fermanyna garşy ýaragly çykyşlary başlandy. Ilk çykyşlar bir esasan Orsiýadyň Eýran bilen serhedinde ýerleşýän Rus goşullarynyň serhetçileri bilen bolup geçdi. Ýagdaý gitdiňçe ýaýlanandan soňra 1916-njy ýylyň 2-nji noýabryna Türkistan ülkesinin general gubernatory general leytenant Kropotkynyň 3564-nji buyrugy esasynda Sirdarya oblastynyň harby gubernatory general leytenant Madritowyň komandirligini tas 10.000 harbydan ibaret jedaberji ekspedisiýa döredilýär. Üstesinde de Rus serhet goşullarynyň 5.000 ýakyn eskeri ofiserde Madritowyň jedaberji ekspedisiýasynyň düzümine goşulmaly edilýär. Baş götüren Türkmenleriň esasan ýomdurugynyň molalaryň garşysynda Rus padşahynyň tas 15.000 adamlyk harby jedaberji ekspedisiýasy söwüşe geçýär. Bu turan gowgoroň netijesinde juda aýylgan. Şol gowgoroňda 4.000-den köprek Türkmen ýom atyllary wepat bolýar. Oňdaşyndan Krasnovodsk oblastynyň ýaşaýjylaryndan 100.000 dowar, 5.000 düýe, 500 Türkmenöyi, 5.000 hanam ýomdatlary oljanýar. Kärdeşim Merdanyň aşawatly ýazyjy we synçy Amanmurad Bugaýew bilen geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Aşawadyň Parahat 4 etrapçasyndaky käbir köp gatly jaýlaryň ýaşaýjylarynyň eýem bir hepde goly wagt bäri kabil telewiziýasyna şolsanda daşary ýurt habar beriş serişdeleriniň telekanallaryna tomoşa edip bilmeýändigi habar berilýär. Bu ýagdaýyň häkimiýetleriň odol köp gatly jaýlaryň daşky diwarlaryndan geçirilen kabil liniýalaryny aýryp, indi jaýlaryň girilgelerinden salmak barada beren görkezmesi bilen baglanşyklydy aýdylýar. Biz bu barada jekmejek maglumat almak üçin Aşgabatda habarçy Sultan Açylova bilen söhbetdeş boldyk. Eýem bir hepde goly wagt bäri Parahat 4 kiçetraçynyň bir näçe jaýlarynda esasanam 44-45-nji jaýlarda ýaşaýjylar kabil telewiziýasynyň öçürlendiği sebäpli eýem bir hepde goly wagt bäri telewizionda tomoşa edip bilmeýändikleri barada maglumatlar berdiler. Sultan näme sebäpden öçürilipdir? Ýagny muň sebäbi näme? Sahrasynyň sebebi bellidan elbetde ýaşaýjylara öňünden duýduryş berilen ok. Olar diňeşi bir-birine nesleler teňem telewizionyň işläni okmy teňem telewizionyň işläni okmy diýip soraşyp şonda bilip galýarlar. Ýöne şunyň sebäbini soralarynda ýa-ni 46-13-76 kabil telewizionyň şol edarasy şoňa täze soralarynda şonuň sebäbini ýa-ni kabiller odal daýlaryň taşydynyň çekilenekeni şol öýlere sallypdyr. Indi şol daýlaryň taşydynda hiç kilek ýa-ni kabiller zatlar görünmeli daýlaryň tekir arasy bolmaly diýip şonu şu girilgelerden ýa-ni otaglara daýlaryň içine öýlere çekmek barada görkezme bar diýip şonuň üçin şu telewizionyň öçürilendigi aýdylypdyr. Ýöne şol girilgelerden şonuň haçan öýlere salynjak barada hine dolu maglumat alyp bilen oklar. Sultan indi şu sebäpden ýaşaýjylaryna haýsy kampaniýa tarapyndan kabil liniýalary çekilenekeni? Sehra odan şol kabil telewiziýa diýen şu liniýany ulanýan ekler. Indi şolaryň aýpyta geçirilmek gurrungan bar ýöne ýaşaýjylar bilen oklar. Sultan indi ýaşaýjylar üçin kabil liniýanyň deregine başga alternatiwy barmy? Başga çykarlygy barmy? Sehra, indi şu kabil telewiziýa görkezmede şu antenalar aýrylan jaýlarda başga hiç bir alternatiwa ýok. Şolar şu oturýarlar hiç telewiziýa görüp bilen oklar. Sebäbi jaýlardan sana antennalaryny aýrylan eýem köp batoldy. Esasanam şu Parahat 4 etrapçynyň jaýlarynyň aýrylan eýem 4 ýyl boldy diýen ýaly. Onlarda hiç alternatiwa ýok. Diňe garaşyp oturmaly şolar häzir şu telewiziýadan üzüňe hiçlik dünya täzeliklerden hiçil habarlarym eşdilen oklar hiçlik şolar işaret tomoşa edip bilen oklar hiçil alternatiwa ýok. Sultan Aşgabatdan gepleşigimizde gatnaşyp beren maglumatlaryňyz üçin köp sag bolun. Sag bolun, sag Adatly isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýärsiňizmi? Munyň üçin SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosyny tapyň we ýazylyň.
Azatlyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinläň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirme ýatdan çykarmaň. Azatlygy SoundCloud tilsiminde Azatlyk Radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Gepleşigimizde Ermenistanyň degişli maglumatymyz bilen dowam etdirýäs. Ermenistanyň paýtagty Yerewanda polisiýanyň edarasyny zawt eden opozisiýa topor bilen ilteşikli ýaragly adamlar zamun alynan 7 adamdan 2 sanysyny goýberdiler. Şol bir wagtyň özünde ýaragly adamlar bilen howpsuzlyk güýçleriniň arasyndaky gapma garşylyk 18-nji iýulda hem dowam edýär. Bu barada Germaniýada habarçymyz Aras Perwişiň berjek jikmejik maglumatyny dinläliň. Ermenistanyň häkimiýetleri paýtaxt Yerewanyň bir polisiýa merkezine adamlary girew alan bir topar ýaraglynyň talaplaryny reddetdiler. Şeýle hem Milli Howpsuzlyk Gullugynyň resmileri ýaragly adamlara howpsuzlyk güýçlerine boyun egmek barada duýduruş berdiler. Polisiýa bilen bu adamlaryň arasyndaky gapma garşylyga sebäp bolan olaryň 17-nji iýulda Erobini etrabynyň polisiýa merkezine hüjüm edip girendigi. Ermenistanyň polisiýa güýçleriniň başlygynyň birinji ornmasary general Hunan Pokosyan hüjümde polisiýanyň bir polkowniginiň öldürilendigini we 4 polisiýa işgäriniň hem yaralanandygyny aýtdy. Esaslandyrjy parlament atly opozisiýon toparyň agdalary bolan ýaragly adamlar polisiýa merkezine sany näbelli adamlary girewde saklaýar. Milli Howpsuzlyk Gullugy bilen beýleki howpsuzlyk işgärleri 17-nji iýuldan 18-nji iýula geçilýän giýje bu adamlar bilen gepleşip geçseler de gapma garşylyga çözgüt tapylmady. Hüjümçiler bir beýannama çykaryp öz liderleri Sefiliýanyň boşadylmagyny talep etdiler. Hökümetiň gadaply tanqyçysy bolan Sefiliýan öten ay ýarag saklaýanlykda aýplanyp tutuldy. Pogosyan Sefiliýanyň boşadylmagyny reddedip ýaragly topary howpsuzlyk güýçlerine boyun egmäge çagyrdy. Eger olar biziň çagyrjymyza kulak asmasalar, biz olary ziýansızlandyrmaly bolarys. Sebäbi kanunlar bilen başga ýol bilen iş tarışmak bolmaz diýip Pogosyan 17-nji iýulda aýtdy. Ol ýöne gepleşikler häzirlikçe dewam ederdi. Esaslandyrjy parlament toparynyň sözçisi Agatisiýanyň aýtmagyna görä olar bir gowdalaňa başlaýarlar. Maksat hökümeti agdarmak, şol bir wagtyň özünde de syýasy tusaklaryň boşadylmagyna gadanmak. Opozisiýon esaslandyrjy parlament Facebook'ta bir video ýerleşdirip, Ermeni raýatlaryny hökümetiň garşysyna köşelere dökülmäge çagyrdy. Videoda elleri ýaragly we polisiýa merkezine girewde saklanýan adamlar görünýär. Eli ýaragly bir adam syýasy tusaklaryň boşadylmagyna çagyryp, adamlar biz bu işi siziň üçin etýäris, köşelere dökülüň diýär. Ýöne adamlaryň bu çagyrışa reaksiýa görkezendigi barada maglumat ýok. Milli Howpsuzlyk Gullugynyň beýannamasyna ýagdaý hukuk goraýjy güýçleriň doly kontrollugyna bir meseleni çözmek üçin ähli çareleri görýär diýilýär. Prezident Sarkisyan meseleni iň gowy ýollar bilen çözmek boýunça howpsuzlyk işgärleri bilen maslahat geçiripdir. Esaslandyrjy parlament topary Yerewanyň köçelerine ýygy-ýygydan protest geçirip, Sarkisýanyň häkimiýet başyndan çekilmegini talep edýär. Bu topar aýratynda hökümetiň Dağlyk Karabağ konfliktine çemeleşmegini tanqidleýär. Sefiliýan bilen onun tarapdarlarından 6 adam hökümet binalaryny we Yerewanyň telekommunikasiýa merkezini zapt etmegi planlaşdyranlykda aýplanyp 20-nji iýulda tutuldy. Ýöne oňa resmi taýdan ýarag saklaýanlykda günä bildirildi. Habarçymyz Aras Perwişiň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk Radiosu bilen telefon arkaly habarlaşmak isleseňiz biziň asbadaky telefon nomerimize jaň edin. Nomerimiz 7-926-236-04-55. Jaň edeningizde size awtomatik görnüşde gyýtgy bildiriş eşitdiriler. Ondan soň siz öz meseleňizi ma'lum edip bilersiňiz. Size jaň etmegimizi isleseňiz hökman öz telefon nomeriňizi aýdyň. Biz gyýtgy wagtda siz bilen habarlaşarys. Azatlyk Radiosunyň telefon nomeri 7-926-236-04-55. Şu nomere SMS hem ýollap bolýar. Azatlyk Radiosu siziň jaňlaryňyza garaşýar. Hormatly dinleyijiler, şunuň bilen habarlar günneligi gepleşigimizi geçirip oturýas. Programmany Pragdaky studiodan men Sahra alyp bardym. Saatlary kesmeden soň gepleşigimizi ýazgyda dinläp bilersiňiz. Azatlyk Radiosunyň tolkunlaryndan aýrylmaň.